Barşalaryňyza kaýyrly gün. Bugün sizlermen öte dämli karamельный pirog daýyndaýan bolamyz. Eň aldymen jumurtkamyzdy salyp, sodan soň bölme temperaturasyndaky sara maýymyzdy salyp, kum şekerimizdi salyp, barlygyny jakşylap aralashtyratyn bolamyz. Mikserleseňizdir de bolady. Barlygyny jakşylap oslay aralashtyryp alyp, sodan soň unumyzdy, razjahitelimizni salyp, jumşak kamyr geleýän bolamyz. Kamyrymyzdy oslay jakşylap bir-birine biriktirip alamyz. Bizde osynday jumşak öte ädemi testo çykdy. Testomyzdy jarty sagat холодильникке koýup, odan keyin naçenkamyzdy daýyndaýan bolamyz. Oslay kamyrymyzdy jaýyp, kesip çygamyz ýulkamen. Sodan soň 2 jumurtka, 200 gram варёный сгущенкамyzdy salyp, kaymak salyp, şeýle jakşylap mikserleýän bolamyz. Özü osynday süýük massa çykady. Sizler de jasap görüňizler, öte dämli çykdy. Tortun formasyna jasaňyzlar, sonda biýik, öte ädemi pirog çygatyn bolady. Oslay bir tegis etip kuyup alamyz. %200 graduska 30-35 minut pişirip alasыздар. Sizlerge unasa like basıp kommentariy kalıp ketiňizler. Öte dämli oňay pirog.